Näme o gaşan oturup? O mu adaylar? O olay. Näme o? Ay men kvolzok gellay. Näme bolan sen ko? Ay ulilin feýgülse wa ho, tüş börler men käb olanak ho. Senin söýşörler kimsin ýan boldy? Ay tüş yok bolýan. Bilemokda ho. Baryan gaýdyan. Baryan aýdy bilmän gaýdyan ho. Olar ýal etmeliler alo janynym. Bu wa söýüň var 72 san görnüş bolýar. 72 san o. O hindi kinolar köprek görmeli. Ay gör. Indi kino. Son görüp öwrenlermeli o. Ay görýär. Bolyn ondan öwrenler ýal wagt ýok. Yo, sen ünsür görýän närdin? Hana, ho ile betçe zat görýän betçe. Owa. Derede sonu, qarşıma derededir. Hani var göreyim hani. Derede, deret bir vakstar korkudayn sonla. Gayrat et önüme öwreneyin. Hamdo hamihet nurani. Bağa söýdýär. Näme gözüň goranakmy? Kinoda beýle däl gün söýüşkitdiler. Oy. Geldiňmi? Ay olay. Ay ha olay maslagadyňa. Ay o hindi kino görün o gitsen, urşul kino görýärken ha. Ay ahmal olam. Ya men hindi kino içinde bir burulyan yer men göremok mu kamay? Sıptırayansın da bir kıyarında. Yan olmalı. İlagra ken ayaman. Ay sıptırmadıgan bolsa bolýar. Ay ýa geçirdi o ýamlar. Ay borda. Hani başgarak varianty ýokmy? Başgarak varianty ba. Anam maslahat edenler. Yok.